Aşgabatda 25 sentýabrda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine ýurtda dowam edýän azyk ketmezçiliginiň we saglyk aladalarynyň arasynda Türkmenistanyň halk maslahaty geçirildi. Döwlet başçyny öz sözlän sözünde ýene gazanlaryň üstünlikleri barada aýdýan sözlerini gaýtalady we täze kitabyny ýazyp butaranlygyny habar berdi. Türkmen telewizionyasy 24 sentýabrda Aşgabatda halk maslahatynyň beýleki sebitlerden gelen maskaly agdalarynyň aýdym saz bilen garşylanyşyny görkezden bolsa, 25 sentýabrda halk maslahatynyň mejlisiniň arasa çygyrak oturdulan emma maskasyz adamlaryň gatnaşmagyna geçirilişini görkezdi. Türkmen portal neşriniň maglumatyna görä mejlise Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, döwlet edaralarynyň, syýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, vilayet, etrap, şäher häkimleri, ýaşullar gatnaşdy. Mundan başga el çarpylýan sahnalarda bu çäre oňlarça ýaş adamyň, belki de studentleriň hem çağırlanlygy belli bolýar. Olar habar berilmegine görä parlamentiň ýokary palatasy, ýagny halk maslahatynyň 56 agdasy bolup, oňa her vilayetden we Aşgabatdan 8, jemi 48 agda saýlanýar. Ýene 8 agda prezident tarapyndan bellenilýär. 25 sentýarda halk maslahatyna gatnaşan adamlaryň sanyna seretseň, olaryň köpüsi saýlanan ýa prezident tarapyndan bellenen adamlar dälip synçylar aýdýar. Maslahatyň esas temasy Türkmen döwletiniň garaşsyzlygyň 30 ýylyna gazanan üstünlikleri boldy. Ýurdu mundan beýlek ösdürmegiň ileri tutulýan uğurlary ara alynıp maslahatlaşyldy. Halkyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen möhüm çözgütler kabul edildi diýip habarda bellenýär. Türkmenistanyň prezidentiniň sözlerine görä Türkmen halky taryh taýdan ören gysga döwürde özüni paragatçylyk söýüji, gurmagy we döretmegi başarýan dostlukly millet hökmüni görkezdi. Şeýle-de prezident, premier ministr we şol wagtda hem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy bolup durýan Gurbanuly Berdimuhammedow kuwatly ykdysady ösüşiň çuňur binýadynyň esaslandyrylanyny öňe sürdi. Alatlyň habarçylar soňky ýyllarda ýurdun ykdysady ýagdaýynyň şol sanyny azyk üçinçiliginiň barha yaramallaşýanlygyny, ilatyň durmuş derejesiniň ören pete gaçanlygyny habar berýärler. Emma hökümet mejlislerine gysgaly çözülmegini talep edýän sosial meseleler, tebii hadiseler şol sanyny dünýäniň ösen ýurtlaryny hem uly alada goýan pandemiýa hadiseleri resmi taýdan boyun alynmaýar. Prezident öz çykyşynda Türkmen döwletiniň daşary syýasatynyň ähmiýeti, halkara giňişligindäki ýokary awraý barada hem durup geçdi. Türkmenistanyň dünýä ýurtlary bilen dostlukly, işen gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirilen paragatçylyk söýüjilik strategiýasyny durmuşa ornaşdyrmagy dowam etdirjekdigini aýtdy. Soňra garaşsyzlygyň 30 ýyllyk münasibetli zähmetde tapawutlanan raýatlary döwlet syýlaglary bilen syýlaglamak baradaky fermanlara gol çekildi. Döwlet mediasyna ýygyderli tekrarlanmagyna görä Türkmenistanyň halk maslahaty ýurdun jemgyýetçilik syýasy durmuşynda iňňen möhüm orun tutýar we jemgyýetiň dürli gatlaklarynyň wekilleriniň öz pikirlerini aýtmagyna, döwletde demokratiýanyň dawralanmagyna ýol açýar. Emma synçylar açyk we adalatly saýlawlarda saýlanmadyk adamlar tarapyndan düzülen uramanyň Türkmenistanyny awtoritar dolanýarşy puwtalandyrmagyň we hakyky demokratik özgörtmeleriň öňüne almagyň öz boluşly guralyna ögürlenmegini öňe sürýärler. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň başga ýyllaryna prezident Sapar Muratniýazowyň şahsiýet kultunyň güýçlendirilmegine ulanylan halk maslahaty 2008-nji ýylda Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan ýatyrly we soň ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy bilen gaýtadan dikeldildi. Täzeden dikeldilen maslahat 2018-nji ýylda garaşsyzlyk gününi üýtgedip 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirmek baradaky teklibi tasdiklady. Türkmenistanyň raýatlarynyň garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan bäri alýan durmuş ýeňilliklerini, mut berilýän tebii gaz, elektrik we suw paýlaryny ýatyrmak baradaky karary ses berdi. Maglumat üçin aýdylsa, geçen ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň baş kanunyna girilen soňky üýtgetmelere we goşmaçalary laýyklykda ýurdun parlamenti 2 palataly ulgama geçirilip, täze parlament Milli Geňeş atlandyryldy we halk maslahatyndan hem mejlisten warat edildi.